hasıla durun narımı sen maya Halipa şunu mayan diyor. Mayan diyeceksin ne alıyorsun? ne ettin ayolun oturdaydık kora dinle Şu şeydi var kora. Halipa'nda ne ulan sen kan kurulamadı Ezber aydım çalacağın edeyim ne? Ay dur. koy var Halipa'm kara sen beni kara göz bilen dozuk Kur'an dez bilen dozuk Kur'an yana hasıla duran narım mı sen maya narım mı sen maya Halipa. Sen öyle kilende öteceksin. Ne vuruluşun? Arka içer, aga almıyor. Alo. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Selamun aleyküm. Nemelay dostum bana şu ezber aydım gerekti de şoň elimi ki. Mümkün bolsa gurlaşyp bolmazmy habarjaman. Hali, başıma işrak böyle. O teatr golus koyuyor. Mustaqbal zaman açana da Düşünmedim. Bir haýyş bilen ýut çok golyanna. Haýyşym mı? Halipa haýyşym mı diye näme diýin? Ben berin. Vuruluşaýardyň. O eder Halipa berse. Alo. Alo, selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Men şo sen aydymlaň dinleýän mustoňda. Sağ olun. Ben silan Allah silatın. Mustaqbal mı? Ay tuvalama. Hawa. Nemelay ezer Halipa. Şo köp aydymçylar dinleýän bolyn ýannym, biçdim, köýdüm, pazar boldum. Maňa oň ýalara gaýdym gerek däle şu bar maňa öýdäki iňirde maňa şoň iňirdesine başlap bir aydym ýazyp beräýdi. Halipa'da kalayım diye alacaklar. Al, işlersin. O aydı verdin nayan. Bol ya, eyone on aydık kolamokta on yalaydım. Han belki bir synan şany bir gaýrat etdi. Ne alaydın oğlum? Ne vuruluşun Halipa? Bak. Büyük koşmayın diye. Ne hilaydım? Bolan bir da ederse yine tip bolsun. Bollonla hükman can etkin şu nomer 56 garaşyň hükman. Bol ya. Bol sağ olun. Vallahi İsa Halipa koy. Kızılı var. Neme diýär Halipa bulmuş toplamın bir ýerden aýdýar şu wagt. Şu wagt köp aýdymlar diýär, haýşlar bolsa da kala dinleýän folniýa. Ýöne köp ýannym, biçdim, aýryldım, şoňalap diýär. Hakyky. Şo bir aýdym haýşt etdi bolyn. Öýdä kim iňirde ýadyýar. Öýdä kim iňirde medýal bir aýdym çykaryp beräýdi diýär. Şu men şol aýdymdan men ýardan çördürýär ýalydy diýär. Bir da sawarla ya. Ütdöşük temekin o. Bence de ayet konu. Temada ütdöşerken. Öýdäkisi iňir demeli. Öýdäki iňir demeli ýalap garaýdym diýdim. Konar görmeýän döwlet kene geçdi, ýa geçdi. Awa. Görmeýän. Ene go görmeýän. Awa. Şeýle oturup işlejek. Yok, öyle titsele çıkıyor. Awa. Geçen gün Mustafa. Over nerede? Точно? Orada. Näme çek? Başka var. Näme çek? Haýda. Sen yine näme çekdi? Alwaturma. Onu sen bol ya. Murad alı kan işlep dursun. Genç var ama. Şo tiýdi. Ne şu ola baytalar. Evet, böyle kumunu. Onu mena var ya na. Gayret edecek ki indi bana inir değil mi? Ne. Ben böyle tapıştırayım ama. Bravo.
devam. Beyzak gelin öyde ingerden. Salp değil ya. Bilemem sonra raydan. İngerdemi çolar yalçakma. Can çıkarlar o. Kim var ne?